Sekizinji mart, aslynda, yslam medeniýetinden ýa-da dini gymmatlykdan döremedi. Bu sene Günbatar ýurtlarynda aýallaryň hukuklaryny talap eden döwründe ýüze çykypdyr. Şol döwürde köp aýal azatlyk we deňlik üçin käbir çäkleri buzup, hatda käbirleri ynanç we edep ölçeglerini terk edipdir. Şonuň üçin käbir adamlar sekizinji marty aýallaryň örtüklerini açan güni hökmünde görýärler. Emma, yslama görä, aýalyň gymmaty daşky görnüşinde däl-de, onuň iffetinde, ahlagynda we imanlygyndadyr. Müslüman aýal üçin hakyky baýram Allahyň razylygyny gazanan, iffetini gorap bilen, maşgalasyna we jemgyýetine peýdaly bolan gündür. Şonuň üçin sekizinji mart müslüman aýallar üçin baýramçylyk däl-de, has köp pikirlenilmegi we sorag edilmegi gerek bolan bir gündür. Sekizinji mart dünýäde aýal hukuklarynyň taryhy taýdan öňe çykarylan güni bolup biler. Ýöne yslam düşünjesinde aýalyň mertebesi jemgyýetdäki rolundan ýa-da daşky çykyşyndan däl-de, onuň iman, edep we iffet bilen ýaşaýşyndan ölçelýär. Şonuň üçin bu gün müsülman zenany üçin baýram däl-de, öz ýoluny, maksadyny we gymmatlyklaryny gözden geçirme güni hasaplanýandyr.